Girmäge mümkinçilik barmy? Essalawmaleýkim. Hä. Giriber. Ýoldaş professor. Ýoldaş mugallym. Men ykdysadyýetden size zaçýot tabşyrmaly bolýan. Niçik bolsa, özi jan edibä okandyryn bolun. Bir okana, bir dokana diýipdir öňküler. Oturyň. Sag boluň. Ýoldaş professor, men-ä bir dükana, birem dekana diýip eşitdim. Aý, mümkin, häzirki döwürde uçýan tarelka gördüm diýseňem ynanaýmaly. Ho-ho-la, biýe toga dolanýarlar. Ýoldaş mugallym, meň bir soragym bar. Soraň. Ýöne şu ýokarlandyrylan stipendiýa soramasaňyz bolýar. Ýoldaş professor, men gaýybana çagyryň. Gaýybanaçy? Hawa. Soraň, soraň. Men hiç bir zada düşünemok. Nämä? Konwertirlenen rubl, o manat diýýär. Aha. Konwertirlenen manat. Hiç düşünemok-da. Konwertirlenen manat. Şonam bileňokmy? Häzirki döwürde iki sözüň biri şol ahyry. Bilýän neme-dä. Ýa orsça soň konwertiruýumyýe rubl. Aha. Hawa, ýok düşünemokda, şony bir düşündirseňiz maňa. Häzir düşündirerin, häzir. Ýanyňda konwertiň barmy? Bar. Hany? Bar, ýöne içi boş-da indi. Hä, puluňam barmy? Bar. Bu zamanda pulsuz köçä çykyp bolmaz-a molla. Hä, puluň bar bolsa, sal şony içine. Düşünýän, düşünýän. Sagja boluň. Näçe salmalydygyny bilýäňmi? Ýogsa-da mollum, gaty bilmeýän şony. Näçeräk salmaly mollum? Bilmeýän bolsaň bil, her zatçodyň öz bahasy bar ahyry. Bi bazar ykdysadyýetinem üstüne plýusowaýt et. Ine, gel men jama salýan. Hany? Gelmäý bukjaňa. Sagja bolma. Nähili bukjaň bogaz gurbakga meňzedimi? Bogaz gurbakga meňzedi. Berekella. Al alberik. Konwertirlenen rubl. Häý janymdan-a. Zatçot depderçäňem barmy? Bolmaz onsuz gelip bolmaz oňa. Getir ony, getir. Sagja boluň. Men gidibersem. Näme diýsene, talybym. Oňatja Okamasaň, gowuja taýynlanmasaň, nämäň nämedigini düşünip onnoň zatçot bermäge gelmeseň, şu güne düşersiň. Häzirki döwürde nebsjeňlerem gyt däldir. Düşnüklimi? Alyň depderçäňizem, konwerdiňizem. Indi konwertirlenen manada düşündiňmi? Gidiberiň, häzirlikçe ikilik. Beh, ata-babalaňam ýalňyş aýdan zatlary bar eken-ow, berim gökden ýol ýasar diýipdirler, ol biziňkä bolan-ow.